Esenlikler ildeşler. Ildeşler hoş geldiniz. Mälik ildeş, Arslan ildeş sizem hoş geldiniz. Ildeşler, bugün ýene gaty möhüm hem gaty gyzykly bir temany gündeme getirýäs. Bu tema näme tema? Türkmenistanyň milli kasamy. Bu kasam ýazylmagynyň maksady näme? Näme üçin ýazyldy bu kasam? Meniň bildiğimce her bir döwletde kasam bolmaly, kasam içilmeli. Kasam diýen bir näme bar, düşünje bar, kasam bar. Ýöne bizleriňki gaty gyzykly bir näme kasamymyz. Mene meniň okan bildiğimden wezipäniň ýagny 4 4-5 sany wezipeye kasam içilýär. Ine harby gulluga giden wagtyň kasam içmeli. Esker. Soňra doktor Gipokrat kasamyny içmeli. Bir ülke prezident bolan wagtyň olam bir döwlet ýagny kürsüye oturjak wagty şulam prezident hem kasam içmeli. Soňra mejlislerde mejlis üyeleri bir kanun kabul etjek wagty şu, şu, şu wagty mejlis üyeleri hem kasam içmeli. Ýöne bizleriňki garap otursak hemme ýerde bar bu kasam. Mekdep ine okuwçy al birinji ikinji klas baran çagalaram kasam içdirip ýörenler. Ýagny her her ýerde kasam bar. Kasam içirýärler. Şu kasamyň bu bizleriň döwletde bu kasamyň maksady näme? Näme üçin bu kasam ýazyldy? Näme sebäpden ýazyldy? Şular hakynda bir gürrüňdeşlik etsek, ildeşler. Şu indi şu kasamy incelep incelep näme sebäpden ýazyldy bu kasamlar, kasam. Şu hakynda. Kime berin sözü ildeşler? Mälik ildeş size berin sözü. Salam ildeşler we kärdeşler. Köpden bäri ekranlara-da çykyp bilemzokdyk iş güýç bilen. Sag boluň bu gün şeýle hoş gördük, sapalar gördük diýýän. Sag boluň beýle bir gepleşik alyp barýanyňyz üçin. Indi bir köp bilmeli zatlarymyz gaty kän, köp nemeler bar. Indi bu harby bu harby diýen bagyşlaň. Kasam barada bu kasamyň önemi näme, maksady näme diýen sorag orta çykýar, hawa dogry. Indi kasam diýlende bu hemme kişi biziň iňňärkisi okuwa ýa-da bu kireje, sadiýa gidýän çagalarymyza çenli muny öwretýärler kasamy. Kasam diýmek näme indi bir men öz düşünşime görä ýalňyş bolup biler meň pikirim bir statistika diýen ýalak bir her zadyň bir tertip düzgünini bilmek şoň bir teoriýasy ýalak nememkä diýende sebäbi ine biz harby gullugyna gidenimizde ýagny esgerlige gidenimizde o ýerde harby kasam kabul edýäs men indi esgerlik ýapýaň sen bir watanyň goragy üçin şo ýerde sen tertip düzgüniňi öwredýärler muňa kasam içýäň dogry ondan başga haýsy wezipede ýagny döwlet işgärleriniň nemeleri ýokardaky meselem bakanlary, ýagny uly wezipesindäkileriň her haýsynyň öz kasamy bar. Ine şu harby gulluk diýlende ine bir zat ýadyma düşýär içinde her hili nemeler bolýar, ýagny narýadlar, nobata çykýan nemeler bar. Şularyň hem aýratyn, ine bu kasam däl-de ýöne düzgünnamasy diýýär. Mysal üçin dinewanny diýýär, ýagny gündeçi, muň nemesi bar, nobatçynyň wezipeleri bar. Şulary okadylýar. Okadýar, ýat tutulýar. Şu haçan soralan ýagdaýynda şulary ýatdan ezberläp bilmeli şu bu nemeleri biz harby gullukda bulary biz bilýär ýaşaýas ýaşadyk-da bilýäs her dürli nemeler bar narýadlar bar gündeçi diýýär garawula çykýanlar indi kasam Her kimiň bir döwlet işgärleriniň hemmesinde kasam aýry-aýry kasamlary bar. Indi döwlet işgäri bolmady her kimiň öz. Wezipesine görä, ýagny öz näme hünärine görä, mysal üçin, ýagny doktor belläp geçdiňiz. Doktorlaryň kasamy bar. Gippokratdan ant içme ýa neme bu beýleki polisiýa işgärleri, içeri işler ministrligi diýilýär. Bularyň aýry bir kasamy bar. Sebäp harby gullukçynyň kasamy, muň wezipesi başga, daşardan gelen bir howpy, daşardan ýagny serhet, goňşy döwletden gelýän howpy, şu howpsuzlygy saglamak üçin wezipeli harby adam. A polisiýa işgäri nähili bul ýurduň içindäki düzgünçil, bidüzgünçilikler, içerdäki halkyň, milletiň howpsuzlygyny saglaýan bir bir kurum, şeýle bir gurluş. Elbetde men bularyň kasamyny ýöne bilemok-da, olar özleri bilýän bilenokmy, o zatlar bize nämälim. Ýöne indi bizde oturdylan şeýle kasam, ýagny Nyýazow döwründe biz ondan öň kasam bilen gimn zat bardy, gimn diýerdiler ol Orus ýagny SSR döwründäki aýdylýan nemeler gimnler olar bardy emma kasam ýokdy biz şu wagt kiçirägem bolsa biz SSR döwrüniň bir ujuny bir görüp galdykda biz ýöne kasam ýokdy soň bir ne nähili goýardy tekst ýadyma düşenok şo tekst bolsa okap bererdimdä ýöne hemme kişi muny bilýä ine watanyma Türkmenistan watanyma dönüklik etsem ýa prezidentima dönüklik etsem elim gurasyn ýa dilim gurasyn ine şul meni i munyda şol çagalykdan uje sadikdaky çagalar şu bu neden beýnä guýulýan neme indi men şu harby gullukda edilýän şul harby kasam harby kasam o Gaty gowy nemäni harby kasam bu ýerde barda. Ine biz muny okadyk ýöne ýa karantina diýilýän bir belli bir 15 gün ýa bir aýdan soň karantinadan çykdyňmy harby kasam ýok okalanok bilemizogam we her gün agşam sagat onda esgerleriň dynç alma wagty gelýär şo ýerde plasda weçerka bolýar progulka diýýär ýa neme barlag Onsoň kasam okalýar, ýene-de şu kasam. Dönüklik etsem elim gurasyn. Her gün we şo kasam gaýtalanylýar. Bu kasamyň maksady näme? Indi men şeýle pikir edýän-de, ildeşler, bu kasam Türkmenistanda nemäniň bu nähilek Konstitusiýa, ýagny kanun, kanun düzgünleri, ýagny bu konstitusiýanyň ýerine oturdylan ýalak düşünýär. Sebäbi düşünýän-de, sebäbi hiç bir konstitusiýa, hiç bir kanun işlemeýän döwlet syn etseň, şu kasam esasynda işleýän bolmaly. Sebäbi hiç kim öz wezipesini ýerine ýetirenok-da. Ine, şeýleräkmi ildeşler? Pikiriňiz bar bolsa sizem aýdyň. Sag boluň. Arslan ildeşimize söz berelim. Elini galdyryp duran. Arslan ildeş mikrofonyňyz çözükli. Eger gepläp duran bolsaňyz. Sesim gelen ýokmy? Alo, sesim gelen ýokmy? Arslan Eder, siz e, mikrofonyňyz öçürikli. Arslanyň internetinde bir sıkıntı bar. Öyle men e, ses açılınca şu ýaňy ýadymdan çykardy dediniz men e, şuny okap geçin. Belki ýadyndan çykaran ildeşlerimizden bardyr kasamy. Eziz Türkmenistan ata watanym gurban bolsun saňa bu janym tenim. Eger-de men saňa sähelçe şek ýetirsem, goý meniň elim gurasyn. Eger-de men saňa dil ýetirsem, goý meniň dilim gurasyn. Eger-de men Türkmenistan watanyma, Türkmenistanyň prezidentine dönüklik etsem, goý meniň ömrüm kül bolsun. Indi. Indi ine şu ýerde gaty gyzykly-da. Gurban bolsun saňa bu bu janym tenim. Ýagny gurban näme üçin bolmaly? Nämä bolmaly? Birinji ine şuny alaly. Gurban demek sözüni alaly. Umyda hanym, bagyşlaň maňa jaň geldi-de men zat etdim. Näme alyp girip bilmedim yzyna. O elimi galdyryp duran Esenlikler ildeşler. Ýaňy Mälik kärdeşimiziň aýdan sözlerine bir zatlar goşjak boldum. Hawa, men kasamy şeýle düşünýän. Serediň. Kasam bir iş etjek wagtyň ýa bir bir özüň borjuňy boýun neme diýeňä bir nähili diýsem söz berýäňä etmeli işiňe durmuşyňda bolsun ýa iş jaýyňda bolsun şoň ýaly bir sözleş neme söz berýän bir neme-de. Ýemin edýän. Hawa, ýemin etmek de türkçede aýtsak. Indi bizdeki kasamyň maksady bizi neme ýaňky gorky astynda saklap, ýaňky režime bir hyzmat eder ýaly bir gul derejesindeki kasam kasam-da içinden geçen sözleri bar, zatlary bar. Meselem, şek ýetirsem dedi-de, biz elim gurasyn dedi o taýda. A biz näme şek ýetirdik? Bütün halk bolup näme şek ýetirdik biz ýurdumyza? Ýa diýer ki, dil ýetirsem dilim gurasyn dedi. Biz näme dil ýetirdik ki ýurdumyza, watanymyza? Ýa biz bu taýdan bu taýyna çenli türkmen ýaşaýar başga ýerde türkmen ýaşaýan ýok diýip onuň ýalymy dil ýetirdik ýurdumyza dilimiz gurar ýaly. Ýa-da hakykatlary aýt. Hä? Şuny azy başdan okap, şuny her bir sözüni injilälim dep şunuň üçin okadym. Ine şurada sözümizi bölýän bagyşlaň. Ine eziz Türkmenistan diýä, ata watanym diýä, gurban bolsun saňa bu janym tenim diýä. Ýagny gurban sözi, birinji gurban sözüni alaly. Ýagny gurban demek näme demek? Näme aýdylýar? Gurban sözüniň nämesi näme? Şuna şunu näme diýip geçeli? Ýagny näme gurban bolmaly? Ýagny gurban demek sözüniň düşünjesi. Ýagny gurban bolsun saňa diýä bu janym tenim diýä. Hawa, gurban, gurban diýen sözüň özi bir döwlet derejesinde onuň ýaly ýere bir ýazylan söz däl. Bu elbetde bizlerde bir araplaşma bolansoň neme edipdirler-de, bu şu dine ýakyn bolan bir sözler-de bu hem belli bir insanlary halky Duýgusyna, duýgusyna dokun niýeti bular adamlar. Ýagny kurban bolsun. Ýagny hiç kaçadan hiç hiç zada ýagny janyň teniň bilen kurban bolup bolmaýar. Şo-da halky şu dini tarapa ýatgyzyp bir nemesini, duýgusyny hem oýnamak bir kodly sözlerem geçiledi-de köp arasynda. Şoňa dowam ediň. Beýleki ildeşlerimiz. Şurada şuny şu Dursun Aýjahan hanyma söz berin. Soň yzyny dewam ederis ýene. Birinji setirinde galdy. Aýjahan hanym size söz berin. Elimi galdyryp duran. Hoş gördük watandaşlar men bagyşlaň Tuğçe hanym men giç galypdyryn-a. Diýdim öz pikirim şu ylgaşlap gelip bara bir bir sözümi aýtsamam aýdyp galaýyn diýip ylgap gelenim şu. Şu ýerde kasam hakda temaň nemesi. Kasam hakda aýtjak bolsak men öz pikirimi aýdaýyn, eger sizem öz pikiriňizi aýdan bolsaňyz meňzeş bolsada men aýtdyp geçmek isleýän-dä öz pikirimi. Çünki men kitaplaryň arasynda işläp, şoň arasynda ýaşanym üçin köp kitaplary gördüm-de. Okuw kitaplaram bar, beýleki edebi kitaplaram bar, çeper eserlerem bar. Şularyň hemmesinde ilki birinji aýtjak zadym, okuw kitaplarynda şu kasamyň nämä geregi bar? Muny öňem kän aýtyp geçipdi Kemine-de, Merdanam aýdypdy. Hatda görkezipdem şony birki ýyllykda. Şo okuw kitaplarynda. Şo kasamyň ilki birinji sahypasynda ýerleşdirilmegi, näme üçin çagalary şu ýaş neslimizden başlap biziň şoňa şoňa ugrukdyrypdyrlar-da ýaş neslimizem. Bu kasam diýmek bu näme? Bu demokratik ýurtlarda hiç birinde kasam ýok. Diňe diňe harbylar kasam edýän bolsa mümkin edýändir onda. Ýöne başga başga bir jemgyýetiň kasam etmäge näme haky bar? Doktorlaram edýär Gipokrat kasamy. Ede prezident. Tuçanym doktor bolsun, mugallym bolsun, okuwçy bolsun, sadikde bolsun, sadige şu şu çagalar bagyna giden çagalara şony öwretmek gerekmi? Şolaň aňyny zäherlemek gerekmi? Gerek dälä. Bu ors ors imperiýasyndan gelen bize Tugçanym muny Kemine-de ýüze çykarypdy. Merdan Merdanam ýüze çykarypdy muny bar Atçersow, Makarow, Igor Makarow hemmesi biziň ýurdumyzda gizlin bir göze görünmeýän bir neme-de perdäň arkasyndan işläp oturan adamlar hökmünde biziň ýaş neslimizem şeýdip zäherlediler Tugçanym men aýtjak zadym şo köp kitaplarda Atçersowyň galba ýalňyşmasam Atçersowyň ady geçýär ýalňyşmasam. Görkezipdim-ä şony Kemine. Hawa. Bu ors, ors imperiýasyndan gelen bir metod diýip düşünýän men-ä muny. Bu bolmasy mümkin däl beýle. Birem şu prezidentiň ýanynda ýören kabinet müdirleri, kabinetler, ministrler, oň aşagynda işleýän adamlar hemmesi ana eňilip ýaňky elini öpüp ýörler-ä, prezidentiň elini öpüp. Aşak eňilip, ylgaşlap şeýle bir el öpmek bar-da, ana şolaram şu şu kasamy Kasamy şolaram propaganda edýän adamlar şolar. Şeýdip gorkmaly ýaly edip görkezipdirler halkymyza. Bu 30 ýyl mundan öň başlandy ýalňyşmasam. 30 ýyl boldy ýalňyşmasam muňa. Hatda 30 ýyldanam 91-de garaşsyzlyk aldyk diýdi. Sapar aga da gowy bilýär-dä muny. 30 ýyl bäri şu üç neslimizi zaýalap gelýärler. Bu kast bilen. Bu hiç bir ýurtda ýok bir zat bu. Bu halky gorkuzmak diýdä ýaňy ana Arslan dagam, Mälik dagam diýdä kärdeşlerimiz. Şo halky gorkuzmak üçin halk şondan gorksun diýip edilen bir zat bu. Bu propaganda bu. Ine şu goňşy ülkelerimiz Özbegistan, Gazagystan, Kyrgyz, ine şu Orta Aziýa e, ülkelerde döwletleri şularda e, şunuň ýaly kasam barmy? Ýani mena hiç bir döwletde şunuň ýaly bir kasam içilenini görem ýok. Ýa aýtdyňyz da doktorlar hem içýär şu kasamy diýip. Aslynda doktorlaryň içmeli kasamy e, Gipokrat kasamy. Ýa siz gepleşigiň başynda bolmanyňyz üçin e, näme e, zat etmäniňiz. Doktorlar Gipokrat kasamyny içmeli. Başga kasam içmeli däl doktorlar. Sadece Gipokrat kasamy. Ýöne bizleriň doktorlar näme diýär? Şu hemmesi şu bir kasamy içýärler. Şu bir kasam. Çagalardan başlap 7 7 ýaşdan 70 ýaşa çenli şu kasamy içýärler. Biz böyle bir Ol aslynda bir normal bir grajdan üçin, ýagny bir watandaş üçin bu kasamy içmäge gerek ýok. Dogrumy? Sadece wezipeli adamlar kasam içmeli. Harbydäkiler. Dogry. Çagalara näme gerek bu kasam? Çagalar bu kasamyň nämeliginem birinjiden bilmeýär. Bärde içinde ýazylan zatlaryň hiç bir zatdan, ýagny bir hiç düşünjesi ýok bu çagalaryň bu zatlara ýazylan zatlarda. Ýa şu kurban bolyn saňa, kurban bolsun saňa bu janym, tenim. Demek şu çaga zat nirden düşün şu, şu zaty nirden bilsin? Kurban bolmagy nirden bilsin? Janynyň, teniniň şu bir e, watanyna kurban bolmasyny nirden bilsin çaga? Hawa, ony absurd. Bilen oga çaga manysyna düşünen oga o sözüň. Hawa. Sadikdäki şo çagalar bagyna gidýän çagalar şony öwrenip ýa-da bir e, baýramçylyk bolsun, Täze ýyl baýramçylygy bolsun, ýaş ýaňy sadige gelen birinji sapar gelen çagalara öwredip şony käbir ene-atalary gördüm-de. Şu çagajyklary şu kasamy gowy edip ýatlapdyr, oňa-da el çarpyşyp, begenişip, Waý, çagajygym beýle bir neme ýatlapdyr, kasamy ýatlapdyr ýa-da bir goşgyny ýatlapdyr diýip, prezident barada şoňa öwünişip şeýdip oturýarlar-da, halk nähilek bolupdyr, men düşünmedim ýany. Halk şu derejede jahyl bolupdyr. Ildeşler neme şu siz gürrüň edip otyrsyňyz neme bolady her hili düşünjeler ötüp gidedi aklymdan bu bir näilsem ýyldyrym tizliginde ötüp gidedi tutup ýetişip bolmady. Indi şu taýda ýaňky kasam neme gurban diýen sözüň özi maňa nähili geledi ýagny saňa hiç hili peýdasy bolmadyk ýa peýdasy peýdasyny görüp bilmedik bir zadyň bolsun ýa bir adam bolsun saňa hiç bir haýyr bermedik ýa bir hiç tarapdan saňa bir dogry gelmeýän adama hem şuny kurban edesende islendik bir zadyňy hatda janymyzam ine şonuň ýaly bir bir basdyryjy bir söz bu kurban bolsun diýen sözüň özi şoň ýaly geledi hiç haýry ýok peýdasy ýok zada hem sen ömrüňi bermeli diýen bir Kodly sözler çagalykdan öwredilip gelner. Soňam ýaňky aýdyşyňyz ýaly biziň ýaňky kasam oruslar ýazy berendir. Bizerem muny çagalykdan öwredediler. Ondan soňam ýaňky kasamy dogry aýtdyňyzlar döwlet işinde işleýän ýaňky döwlet sistemasynda işleýän adamlar şolaryň içmeli bir zady bu kasam içseler-de adaty halka bu zatlary öwretmegiň özi hem bir ýaňky gul gul gulçulygyndan çykmasyn diýlen nemeler bilen öwredilen sözler-de bu kasamyň özi. Ine şurada Zady belläp üstünden basyp geçdiňiz. Ine adaty halka dediňiz. Ýagny menem aýtdym şu zady. Ine kasam içdirmeye gerek barmy dedim. Ine şu adaty halka kasam içdirenler üçin türmeler dolan. Türmeler dolan. Ine şu hemme başy kasamdan başlady. Hemme zadyň başy kasamdan başlady. Şundan soň türmeler dolmaya başlady. Şundan soň her 6 aýdan ministrler e, değişmeye başlady. Siyasi nemeler diýerler. Yani bir kanun türmelerin içi dolup gitti adamlardan. Adaty halkdan. Şunu ine şu kasamdan soň. Hawa, Umyda hanym, serediň, şu taýda kasam bir indi belli bir derejede bir gerek bir zat-da, meň pikirimçe. Soňam näme üçin şu kasamyň içinde halka ýa halk diýen söz ýok, ýa halkyma dönüklik diýen zat ýok, ýa-da bir ýaňky köpçülik biz halkyň ýaňy haýyryna bolar duran zatlary agzalyp geçilmedi. Diňe şu başdaky oturana ýa şoňa gelenlere, şoňa hyzmat ediji bir funksiýasy bilen bir kurula düzülen-de bu kasam. Näme üçin şo taýda halkyma diýip geçmedi? Dogry dälmi? Karam. Şuny oka izinden soň şu zatlary injelemiş. E, soňunda da prezident sözi. Şunuň üçin setir setir gelelim. E, indi eger-de men sana sähelçe şek ýetirsem, goý meniň dilim gurasyn. Hä, elim gurasyn, pardon, elim gurasyn. Bir adam nähili edip şek ýetirip biler? Meselem, şek ýetirip oturan goşa dyrnak içinde hökümet dälmi? Ýurtuň baýlygyny, halkyň baýlygyny satyp, ýurtuna, e, ýurtunda, ýagny halky daşary ýurt ýurta çykmaga, şu ýurtuny terk etmeye, maşgalasyny terk etmeye mejbur eden goşa dyrnak içindeki hökümet dälmi? Hı? Watanyň şu watanda ýaşap oturan adamlary. Bu adaty halk nähili edip bir watanyna şek ýetirip biler? Hakyky dogry bellediňiz. Biz mene ýurt daşyna çyk çykaryp bizi gysyşdyryp çykaryp kowdular-da aslynda. Biz çykdyk. Bir kysym topragymyzy mı getirip satdyk başga ýurda. Ýa-da şu topragyň altyndaky baýlygy, üstündäki baýlygy mı çykaryp biz şek ýetirdik. Dogry bellediňiz. Geçenem bular ine prezident e, prezidentçiliği yani kürsüni kabul eden wagty bular kasam içýärler. E näme üçin kasamyna wepaly bolmaýarlar? Içen kasamyna. Onda kanuny bozup oturanlar. Şu ýerde gös-göni kanun kanun bozup oturyr. Ee, Ayjahan hanyma söz beriň. Birinji elini galdyrdy. Şu ýerde Tugça hanym ýaňy Arslan ildeşimiz aýtdy-da, şu ministrler ýa-da prezidentiň ýanyndaky adamlar kasam içsin diýip-de. Olaram içmäne gerek ýok meniň pikirimçe. Sebäbi sebäbi türkmen halky hemmesi bir bir ynsan ynsanmy ynsan ol iş ýerinde o başga mesele ýaňky ministr bolsun ýa prezident bolsun tapawudy ýok. Ol iş ýerinde ministr ýa iş ýerinde prezident dogrymy? Beýle seredemizde bize ynsan, ynsanyň bir hukugy bolmaly, haky bolmaly. Ýagny bu kasam diýlen zat manipulýasiýa etmek bu ýagny ynsany. Aýjahan ynsana geregi däl. Ýok, şurada sözüňizi bölün. Wezipeli adamlar kasam her ki, her ýaňy başynda hem aýdyp geçdim. Her wezipeniň özüniň kasamy bar. Ýaňy aýtdym, doktorlaryň wezipe, ýagny doktorlaryň kasamy bar, harby gulluklaryň kasamy bar. Ýagny harby gulluklaryň dände şu ýerde ýene MHM-ler hem degişli, soň kim bu? Huk, hak hukuk goraýjylar hem degişli, prezidente hem degişli. Şularyň özüniň aýry-aýry kasamy bar. Ýöne bizeriňkiler nähili, bizeriňkiler hemmesem şu, ine şu häzirki ine şu okup oturan kasamymyzy içýärler. Ýagny doktorlar hem içirýärler bu kasamy, harby gullukda hem bu kasam, prezidentde hem bu kasam, ýagny hemme ýerde şu kasam. Aslynda e, siz biraz näme etdiňiz-de, ýagny ulara içmäge gerek ýok kasam, içmäge gerek ýok. Bar aslynda kasam. Her bir döwletde hem kasam bar. Ýöne wezipeli adamlarda bar kasam. Her kime ýagny bir adam kasam içirmäge gerek ýok. Hawa, ýöne meň diýjek bolýan zadym ýaňky hökümet işgärleri bar ýa, ministrler bar, prezidentiň ýanyndaky işlän bar, ine Watan habarlarynda ýalandan para alypdyr ýa bir bir zat edipdir ýa döwletiň pylan bir puluny ogurlapdyr ýa ýene bir zat ýalandan bigünä töhmet atylyp Ol adamlary öldürip ýok etmek türmede. Elim gurasyn diýdi diýýäň ana kasamyň bir sözi bar. Şek ýetirsem dilim gurasyn ýa ogurlyk etsem elim gurasyn. Şo halky şoňa näme manipulýasiýa edipdir ýagny. Türmelere sokup öldürmek bigünä töhmet atyp ýok etmek. Kasamam Kasamam näme kasam kasamyň hiç hili geregi ýok meniň pikirimçe. Sebäbi halk millet jemgyýet bir erkin bolmaly erkin ösmeli. Hem bir zatdan gorkup ýaşamaly diýlen zat ýok ahyryn. Meň pikirimçe şeýle. Mert elini galdyrýar galiba. Ýok ýok kasam bolmaly hökman suratda bolmaly ýöne Ýagny belli belli wezipelerde bolmaly. Mälik ildeşimiz size söz berin. Hawa şeýle indi şu şek ýetirmek sözi näme diýende bir neme nähili şek ýetirmeli mysal üçin watanyňa ýa-da bir taryh boýunça gelýän bolsa hany kim Türkmen halky bu türkmen bir topragyna şek ýetiren ýer ýa taryhda bir görlen ýeri barmy? Eger bar bolsa şuny açsynlar taryhda şuny açyklasynlar. Eger ýurduna beýle watanyna beýle şek ýetirýän bolsa atalarymyz o Gökdepede beýdip öz janyny orta goýmazdylar birinjidana. Indi dil ýetirsem dilim gurasyn diýilýän bolsa eger nähili kim dil ýetirdi Hany hiç kimem haýsy bir bir şahs bir adam ynsan bolanda haýsy millet bolanda-da ýurduna dil ýetirmez. Ýetirse ýa şolar ýa bir kim haýyn bar bolsa eger ýokary wezipede ine biz diýýäs ýurduň içinde näme ýeter ýetmezçiligimiz bar we kim tarapyndan gaýnaklanýar bu bu zatlar biz dile getirip biz aýdyp ýörsek ine biziňem eşitýän gürrüňimiz siz watan dönügi diýýärler bize. Indi watan dönügi, biz nähilek watan dönügi, watan, indi bularyň watan dönügi diýen bolsa, bularyň watan diýýäni onda şol başymyzdaky oturan prezident şularyň watany bolýada, şeýle bolýada. Ol meň nähili Watanym? Meň Watan diýenim bu bir gysym topragym, öz ýurdumyň topragy we niresinde ýer asty bolsun, ýer üsti bolsun, daş-töweregi, tebigaty. Men hemme Watanymyň her ýerini söýerin. Men bir garş, bir barmak basar ýerine çenli söýerin men. Ol Watan diýip şoňa aýdylýar. Men ýaşaýan ýerim üstünde men şo şo Watanyň, şo şo ýurduň suwuny içdim. Şo ýeriniň çöregini iýip ulaldym. Men nädip, men haýsy dereje men Watan dönügi bolýan men? Ine, Türkmenistan Watanyma, dogry, bu ýeri dogry jümle, Türkmenistan Watanyma dönüklik etsem we o taýyk prezidentimi, prezidentime we Türkmenistanyň prezidentine dönüklik etsem. Oňa soňrak geleris az setirme-setir gidýäs-de şuny üstünde injeläp näme edeli. Ine şu ýaňky aýdyp geçdim-de, eger-de men saňa dil ýetirsem, goý meniň dilim gurasyn-da. Ine şu kasamdan ugur alyp, ine şu bize häzir ine geçen gepleşigimde hem aýdyp geçdim, 4 ýyllap bize ine şu bizere şu ýönetim, şu sistema bizere näme bolan ýok. Göwnümize laýyk bolan ýok. Bizleriň şu sistemadan bizler nägile, nägile bolanymyz üçin bizler aýdyp gelýäs şu bolup duran zatlary, gören zatymyzy durmuşymyzda. Şunuň üçin bizlere ine ýaňy aýtdyk, döwnik diýýärler. Ýagny dil ýetirdiň diýýärler. Indi bärde watan näme? Ýönetim näme, ýagny hökümet näme, şuna näme edip bilenleri ýok. Biz watanymyza dil ýetirmeýäs, ýa bizleriň watanymyz kötü, ýa topraklarymyz kötü, ýagny ýaşar ýaly däl, ýa bolmasa geçen aýdyp geçdik syryny başga bir ýere näme edemiz ýok. Bizler ýönetimden nägile. Şu ýönetimi näme edýäs biz, eleşdirýäs. Ine şu, şu ine şu Kasamdan ugur alyp bizere dönük diýerler. Sen watanyňa dil ýetirdiň diýerler. Ýa şu şunuň üçin näçe bir adam türmede ýatyr. Şu kasamdan ugur alanlary üçin. Begüne adamlary kanun bozdy, kasamyny kasam içip e, dil ýetirdi de adamlar näçe adamlary e, bikanun türmeye atdylar. Hawa dogry aýtdyňyz indi şu bu kasamyň maksady näme diýildidä bu kasamyň maksady onda bu şu bu ýönetimiň başyna geçen şol adam näme etmeli näme edesi gelse etse ýurdy islän ýerine satsyn islän adamy içerik soksun halka zyýan ýetirsin şol näme etse etsindänem şulara hiç hili bir dil ýetirmesin hiç kim garyşmasyn maksady bilen şu kasam orta atylan Şeý, şeýle bolýar we indi şu aýdylýan şu gürrüňlerden indi analiz, indi her kim şu ýerde öz pikirini aýtdy-da ildeşlerimiz bolun. Şu şu zatlary hemmesini jemleseň şu many çykýar. Kasam elbetde şol ýani biz indi hawa diýýäs, ine ýurduň nemesi, içinde näme eksik gedikleri, nämesi bar bolsa biz şulary dile getirýäs. Biziň maksadymyz näme? Biz bulary düzetmek. Men ine özüm dogrym ine çynym bilen aýdaýyn men şol ýurt bir jähennemiň tam ortasy bolsada men şo watany düzetmäne meň ine hakym hukugym meňki bar eger şuňa bir ýetgili şuňa wezipeli adamlar muňa el urmaýan bolsa şo şo wezipelere men özüm baş urmana men borçly men bir watandaş bolarak. Onsoňam ýene bir zat aýdasym gelýär, bir haýsy-da bolsa bir bir ýeter ýetmezçilik şul dile getirilmese, bu zatlar gizlenilse, saklanylsa, haýsy-da bir ýalňyş saklanyl gelinse, bu Wagt geçdikçe, sakladygyňça, muny gizledigiňçe şol ýalňyş, şol bir ters bir sistema beslenmekde, beslenmekde bolýar. Ol gitdigiçe-de bu ulalýar şu mesele. Şonuň üçin muny düzetmäge hemmämiziň hem öz watandaş bolarak şu ýurdy düzetmek hemmämiziň borjumyz ildeşler. Bolýar sag boluň hany siz dowam ediň. Sag boluň. Indi şu üçünji setirini okaýyn-da. Eger-de men Türkmenistan Watanyma, Türkmenistanyň Prezidentine dönüklik etsem, goý meniň ömrüm kül bolsun. Indi Watan bilen Prezidentiň arasynda gaty uly bir tapawut bar. Prezident gelip gidiji. Prezident her 4 ýyldan, 5 ýyldan, 4 ýyldan üýtgäp durýar. Şonuň üçin bular öz öz maksatlary üçin ýazylan zat. Yani prezidentine şikayet etirmeli däl, prezidente dil ýetirmeli däl, prezidente dönüklik etmeli däl ýazylan. Arslan ildeş size söz berin. Näme diýjeksiňiz munuň üstünde? Sag boluň. Men ilki bilen şu ýaňky Aýjahan hanymyň kärdeşimiň aýdan sözüne ýaňky bir goşmaça goşasym geldi. Diýdi ki, neme, kasam hökman däl diýip-de. Indi serediň, belkim dogrudyram belli bir derejede bu sözüňiz, kasam, kasam hökman däl diýip-de. Indi biziň jemgyýetde ýaňky bir ogurlyk ýa bir neme bolmasa, döwlet işinde işleýän adamlaram wezipesine hyýanatçylykly peýdalanyp, ýa-da sähelçe bolsa hem bir bir adam bir kuruş bir birisinden almadyk bir jemgyýet bolan wagtymyz şo wagty şuň ýaly dese bolady emene 300 ýyldyr bizerde hiç hili bir ne döwlet işinde işleýän adam ne-de bir halkyň arasynda hiç kim bir-birinden bir kuruş neme şikaýat ýa bir şunuň ýaly jenaýat bolmady diýlen wagty şo dereje ahlagymyz ösen wagty aýtsak bolady ýaňky bize kasam nämeye gerek biz kasam içer ýaly şoň ýaly düşük bir jemgyýet däl diýip şo wagty aýtsaňyz bolady bir ýany bir statistika ýüridilsede ahlak düşünjesimiz bilen hiç kim hiç kime azar bermedi, zat etmedi. Bir oňaýan bir 300 ýyl bolupdyr. E, tanamaýasam biz o, o döwürdeki adamlary zat diýip biziň nesillerimiz şo wagty gürrüň edip e, biz onuň ýaly bir düşük derejede ki neme e, kasam içip bir zada ededir on düşünjesiz halk däl diýen wagty bolady. Ayjahan hanym ýaňky Siz 300-400 ýyl mundan soňky geljek nesillerimiz hakda düşünip aýtdyňyz. Belkim şo döwürler dogry gelip biler bu sözler. Emma häzirki biziň nememizde oň ýaly zatlar dogry gelmez diýip pikir edemem. Elbetde öňden hem gelip oturan zat bilmedim munuň näçe ýüz ýyl, müň ýylmy taryhy bar bu kasam diýen zadyň. Döwlet işinde işleýänler hökmany suratda etmeli bu kasamy da. Şuň ýalyrak Hemme döwletde hem bar kasam. Ýöne bizeriň ýa bizeriň ýaly kasam hiç ýerde ýokdur. Hawa, o biziň kasam has düşük kasam o. Ýok, munuň ýaly kasam bolmaly däl. Bu kasam däl ýagny. Aýjahan hanym size söz berin. Arslan kärdeşim bilen entek ony kän orta alyp maslahatlaşarys-da, pikir alşarys diýip pikir edýän. Ýöne Tuçi hanym ýaňy sen diýdiň-ä, prezidentime dil ýetirseň, prezidente şek ýetirseň, elim gurasyn, dilim gurasyn diýipdirler diýýän. Eger Ömrüm kül bolsun. Aýjahan hanym, ömrüm kül bolsun. Ha, ömrüm kül bolsun diýlipdir-de kasamda. Eger prezident halkyna dönüklik edip oturan bolsa, ýa bir jenaýat işläp oturan bolsa, häzirki prezident diýip hökümet sumak özüni jenaýat işläp otyr halkyň öňünde. Jenaýat işläp otyr hem halkyna dönüklik edip otyr. Näme üçin diýseň, hemme Türkmenistanyň ýerasty, ýerüsti baýlyklarynyň hemmesini Orsýede akdyryp otyr, ors imperiýasyna. Hany biziň baýlyklarymyzdan peýdalananymyz? Eger biziň Statistika nirde? Statistika nirde? Nirde? Ýagny bu ýeriň asty, ýeriň üsti nirde bularyň baýlyklarymyzyň statistikasy ýok. Birinji oçur şuny soraň. Nirde bu? Hawa. Eger prezident şeýdip dönüklik edip oturan bolsa, onda onda kim hasap sorajak ýany. Edip otyr-a. Gözümiz göre-göre göre näçe ýyl bäri görüp otyrys. Häzir-ä ine tam edil şu wagtam Türkmenistanda benzin gytçylygy bar. Bu näme sebäpden bar? Bu benzini Orsýede akdyryp otyr. Näme üçin türkmen halkynda ýok benzin beýle nobatda durlar haýsy şäherini görseň haýsy obasyny görseň türkmenistanyň hany biziň benzinimiz hany biziň petrolymyz hany biziň nebitimiz gazymyz. Muny hiç kim soranok-a. Onda prezidentiň eli, dili, ömri kül bolsun. Ýa. Bu bu zatlar görmesin diýip halk halky şeýdip gorkuzyp goýupdyrlar. Halka halk üçin ýazylan bir kasam diýip düşünýän onda men. Ine dogry belläp geçdiňiz. Ine halk aç oturan wagty bilmeýän şuny prezident bolup hemme zatdan habary bar. Welaýatlarda bolup duran zatlarda. Halkymyz aç oturan wagty näme üçin maşyllap maşyllap konteýnerlap Afganistana un ugradýar? Ha? Halkymyz ine 2020-nji ýylda şuny her gezek belläp geçýäs, şuny bellemek isleýän. 2020-nji ýylyň 27-nji aprelinde Mary bilen Lebap welaýatynda tebigy betbagtçylyk boldy. Şulary bilmeýärmi prezident? Bilýär. E näme üçin şu öz halkyna kömek etmin, başga gidip şu Özbekistana kömek etdi, soň ýene başga Gazagystana kömek etdi. Ýöne öz halkyna, özüniň ýurtuna, döwletine topraklaryna, şu ýerde ýaşaýan adamlara kömek etmedi. Näçe adam şu ýerde ölüp ýitip gitdi, näçe adamyň öýüne zarar zep näme ýetirildi, zarar ýetirildi. Ýöne hiç hiç zat eden ýok halky üçin. Indi kim näme diýe öz watanyna dönükli eden bolýar? Bizmi edýär, halkmy edýär ýa-da bu kasam içip Wezipäni alyp kürsüde oturan prezident mede oturan hazir. Soragy özüne bersinler. Şu kasam içen wagty bu kasam näme, näme maksat bilen ýazylan, näme üçin ýazylan diýip şu soragy özlerine bersinler hany. Hawa. Özleri Eger biz bunu. Janym, şo sen diýdiň ana Çärjewde sil bolup näçe öýler ýykyldy. Ana şoňa ýardam etjek, kömek etjek ynsanlar bir maşyn-maşyn doly kömek nemelerinem göndertdirmedä, ibertdirmedä. Muny eden kimler? Myhmalar. Myhmalar olary çagyryp, hatda on-on bäş günläp tussagda hapise sokdular. Hany onda hakykat, hany onda neme? Bu ýerde jenaýat-a bu. Prezident özi jenaýat edip otyr. Eger biziň ýurdumyzda şu ýerasty, ýerüsti baýlyklaryny biz özümiz peýdalanyp, özümize peýdalanyp oturan bolsak, biz ýurt daşynda biziň näme işimiz bar? Biz Norwegiýa ýaly bir ösen ýurt bolmaly. Halkymyzyň, milletimiziň, jemgyýetiň şoňa düşünmegini isleýän men-ä. Şoňa gözlerini açyp, şonuň hakyny, hukugyny talap etmegini isleýän. Çünki bu kasam bilen bolmaz hiç zat. Iş bolanok öýle. Meň pikirimce. Jenaýat bu. Şu ýerde ine şu harby gullugyna gidip gelen ildeşlerimiz ine şu ýerde şu harby gullugynyň nämesi bolmaly kasamynyň içinde öz watandaşlaryma depmi näme dep dönükli etsem diýen bir nämesi bolmaly. Şuny bilýäniňiz barmy? Men Google-a girip göreyinmi? Arslan Mälik Arslan zat biler ony gulluga gelendirler. Şu ýerde ine hazir mehemelerden söz açyldy-da ine şularam bir hukuk goraýjylar-da harbylara girýär. Ýöne şular nähili ine hukuk goraýjylar, mehemeler nähili edip halkyň hukugyny goramagyň ýerine halky tersine azap berýärler. Nähili edip gynaýarlar öz halkyny. Şularam harby gullukda şu kasam içen bolsa, näme üçin kasamyna wepaly däl şular? Näme üçin özüniň halkyny şunuň ýaly edip gynap otyrlar? Bu kasamdan näme indi? Aýdaweriň. Myhmalar halky goranok, halky hiç hili goranok-da, halka ezýet berip otyrlar. Öldürip otyrlar, gynap, basgy ýapyp otyrlar. Bular kimi gorýarlar? Bular şu ýurduň başynda bikanun gelen hökümet sumaklary gorýarlar. Myhmalar diňe şolary gorýar halkdan. Halk şoňa bir azar bermesin diýip, halk şony bilmesin, duýmasyn diýip halka basgy ýapyp otyrlar. Myhmalar şolary gorýar. Halky goranok hijem. Mümkinmi men söz alsam elimi galdyrmadym. Ä Mälik galdyryp siz. Sizde. Alyň alyň. Al. Mälik ildeşimize men şu harby gul e, kasamy tapjak bolýan-da. Mälik ildeş size söz bereýin. Hawa Tuçany bir neme bu harby kasam. Ine harby kasam bizi bir ýekeje gezek okadypda sebäp o nemeden karantinadan çykamyzda harby kasam kabul etdiň indi harby eşigine girdiň formasyna girdiň ondan soň şu nemede ondan soň biz ony hiç okamadyk ýadyma düşenok häzir ýöne o ýerde gaty gowy nemeler aýdýada şul watan Watan borjumy borjuma ne neme etsem, ýagny mundan, ýagny Watan gullugyndan eger gaçsam, boýun gaçyrsam, şolar nemeler çalaja ýadyma düşýär-de. Ýöne indi şu ýerde bir gowy meseläň üstüni açdyňyz-da. Şu MHM diýdik-de, MHM-leriň bir wezipesi, indi men biz indi bulaň wezipesini öwretýän Dialogam bolýar seni öwret öwredersem ýeri gelse sebäp bular bilenoklar eger bilýän bolsalar şeýdip halka şular ezýet etermi ine şu ýerde bir birki sanak bir setir barda şu wagt şu wikipediýada seretdim ýenede bir zady aýtmak isleýän ildeşler ine şu internet wikipediýa nemeler saýfalar bar sahypalar şu ýerde haýsy Nemäni çykaraňda türkmen diline terjime edip etjek boldumda. Ýok, bar şeýle tapyp bolýarda ýöne nähili bir başga biziň türkmeniň bir dilinem biziň dilimizem gaty erbet bir ýoýup durlar ýani biziň dilimize çenli zaýalanypdyr muny Sapar aga-da aýdyp geçipdi, biziň dilimiz diýdi, gaty eme diýdi, bu türk dili. Türk dilinden bir özümizçe eme etýäs-de. Ine, türk dilinde aýdanda biz özümiz düşünýäs indi bir köp ýyldan bäri türk dilini ulanyp ýöremizsoň biz köp nemeler, ýöne şony häzir türkmençä terjime edip şulardan bir many çykarjak bolsaň gaty kyn-da bu. Başga bir ters bir sözler çykýar. Ine şu ýerde MHM diýlende indi polisiýa. Polisiýa indi bu MHM MHM-den aýry bir gulluk-da bu polisiýa olardan kiçi MHM hukuk goraýjy. Indi bularam dogry indi hemmesem bir bir gurluş içeri işler ministrligi diýýär indi polisiýa şu ýerde bir iki setir bir kiçiräk bir makala ýalak bir neme bar şularyň bir wezipeleri bar indi polisiýa halkyň goragyny pugtalamak, ýagny berkitmek, halkyň goragyny diýýär. Ülkäniň we milletiň bölünmez bitewüligine, kanunsal düzgünine we adaty howpsuzlyga garamazdan öňüni alyjy we goraýjy tälimleri almak üstünde borjuny ýerine ýetiren toplumlaýyn hyzmat birligidir. Polisiýa birligi maksady we jogapkärçiliklerini durmuşa geçirmek üstünde maglumat toplar hem baha berer, ýagny analiz eder, ýagny gün ýüzüne çykarar. Ine bir şu ýer şu zatlary okaňda polisiýa bolmagam gaty bir aňsat zat däl meň pikirimçe, ýöne sen polisiýa bolmakmy eger niýetiň halky goramakmy sen şu şu wezipeleri Şulary ýapmak zorundasyň. Ine, öňüni alyjy we goraýjy tälimleri. Bul gaty bir söweşiji ýalak bir tälimli bolmaly hem halka hyzmat edýän, halky goraýan ýurduň içinde halkyň goragyny ýerine ýetirmeli. Ine, harby gullukçylar ýa esgerler, bular Watany goramak, serhetden we duşmandan goramak, indi ol daşardaky bir hyzmaty, goragy ýerine ýetirýän bolsa, bular içeride. Emma bular näme han halky goramak däl, gezmekden başga edýän zady ýok, goraýan zady turba gorarlar ýa bolmasa-da Prezidente, ýaşulymyza dil ýetirdiň diýýä. Sen oň goragçy, sen ony gorap näme etjek? A oň goragçysy ýokmy? Prezidentiň goragçysy bar size goramaga gerek ýoga. Hawa. Arslan el galdyrdy. Buýur Arslan. Serediň illeşler neme. Indi ýaňky kasam, ýaňky prezident diýildi, o bu diýildi-de, şu taýda bir sahna bar. Sahnanyň öňüne hem prezident goýlan. O u islesin Gurbanguly bolsun, başgasy bolsun, tapawudy ýok. Şu sahnany goramak üçin ýaňky ýaly kasam içdiripdirler, ýaňky aýtşyňyzlar ýaly mehemeler her hili bir ezik adamlar bilen daşyny toplap şu sahnany oýnap oturan neme-dä. Indi pikir edip görüň, 101-nji pozywnoýly adam prezident bolup ýören. Ondan başga sahnanyň arkasynda näçe bir sany adam bar eken. Pozywnoýy hem 101. Indi gelelim asyl nemesine-de, ýaňky kasam bilen bizi hem gorky saldylar, hem hakykatlardan uzaklaşdyrdylar, hem-de şu güçli, hem hemme zady şu çözýändir diýlen ýaňky düşünjelerde saklamak üçin kasamyny goýupdyrlar, ýanyna mehemeleri goýupdyrlar-da. Bu ýaňky gaz dediňiz, turba dediňiz, bunuň habary hem ýok, bundan sorabam oturan adam ýog-a. Gelip alyp gidip durupdyrlar, gelen neme edip. Mene ýurdumyzyň üç ýanyndan turba çekikli duran. Dördünjisini hem çekjek bolup oturypdyrlar. Bu bizi bir ýaňky güýmemek bir nemesi bilen ýaňkyny güýçli edip görkezip prezident bu hemme zat çözýän edip görkezip hem bize o oýalamak güýmemek bir nemesi de kasamy hem başgasy hem. Şu ýaňky mehemeleri aýdasym geledi. Häzir Mehemeler aýdasym geldi diýenden bular özleriçe diňläp gahary gelen bolup dişini gysanam bolup oturandyrlarda. Emma şu zat bar hemişede bir gurluş bolsun ýa bir kontoryň eýesi başlygy bolsun şu nähili bolsa şo ýerem şoňa şoňa görä uýgunlaşyp gidedide. Balyk keleden porsy diýerler-ä. Menem aýtjak bolatanym Sizi mehemeşnikler ine şuň ýaly zatlardan halky uzaklaşdyrmak üçin toplanylan adamlar sizler. Indi özüňiz pikirlenip görüň ýaňky mehemeler siziň haýsy biriňizi neme sylap ýa bir ýaşlygyňyzdan siziň awtobiografiýaňyzy görüp siz bir ýaňky sportda bir güçli bolan ýeriňiz A belli bir derejede bar sizlerde owa trenowka edendiriňiz zat edendiriňiz emma bilim derejeňizi ölçäp ýa-da sizleriň bir şahmat oýnamaýa bir ukubyňyz barmy başga bilimlerden nähili sizler bir güçli özüňizleri alyp barypsyzlar bir mekdep döwründe bir olimpiadalara gatnaşdyňyzmy nähili talantlaryňyz bar owa sizi şoň ýaly taraplardan sylap uzak wagtlap sylap gelip synlap gelip siz işe alynmadyňyza siz baryp pul berdiňiz bir tanşyňyzyň üsti bilen pul berip işe oturtylyp bar sene mene pagonyňa mene bu diýip kipdiňiz hem orsuň pagonyny dakdylar işledip ýürüpdiler indi şu ýerde er neme bir erkek syr oturandyryňyzlar hem gaharyňyzam gelip oturandyr emma gaharyňyz gelmesin siz özüňiziň ezikligiňizi Hä? Gelsin gelsin gahary gelsin hiç zat bolmaz diýýär. Indi şu ýerde, owa, şu ýerde siz özüňiziň ezikligiňizi halka ýaýdyňyzlar, halka siňdirdiňizler. Buny nirden görýän men? Ine, öňümizden Türkiýede ildeşlerimiz çykaldy, erkek adamlar, 45-den geçeni bar, 50-den geçeni bar. Begenişip näme diýerler-ä? Öýüni arada birisi öňümden çykdy-da, her elinde bir bedre, içinde hem şlabrasy bar, paspasy. Şony görkezedi-de, Aý, meniň işim aňsat diýdi, men diýdi, ýagşy işde diýdi. Soň ýaňky adama indi serediň-de, Eý, bizeriň öz ýurdumyzda wagty şo adamlar eline bir süpürgi alyp, süpüren adam däl. Aý, bu süpür, süpürmek bir aýalyň işi diýip özüne bir hili zapadlo gören adamlar indi şo dereje aşaklat, aşaglatdylar-da bizeriň ýaňky erkeklerimizi. A näme üçin şuň ýaly aşaglatdylar? Sebäp şo mehemeşnikler eli bilen edildi. Şo gynaýandyrlar, ýenem bir zat edendirler, gorky salandyrlar. Şolar Özlerinde şol duýgy ýok. E, Dürkan bir erkek adamyň namysyna degip oturupmys, mertebesine degip oturupmys diýip, şolarda şo düşünjeler bolmaýany üçin hem ezdiler ýurtdaşlarymyzy. Pikir edip görüň, biziň erkeklerimiz şoň ýaly düşükdimi? Ýok. Siz başa geldiňiz, siz başa gelmediňiz, sizi getirdiler. I sizem şondak edip halky ýaňky. ýurduň ýurt derejesinde erkekleri şo öz derejeňize düşürdiňiz gepiň gysgasy-da. Indi siz bärde kasamam içendiriňizler. Emma siz içen kasamyňyzyň başdaky setirlerini hem biraz zat ediň şo taýda halk ýok şo sözlerde. Ýa siz ýaňky kasamyňyzyň iň soňky setirinde prezidente dönüklik etsem diýen ýeri barda. Şoňamy wepaly bolup ýürüpsiler sizler? Bu ýurt, ýurt bir adamdan ybaratmy? Ýok. Ýurt halkdan ybaratdyr. Şu taýda jemleýin häzirlikçe. Dogry. Dogry bellemişdiniz. Aýjahan hanym size söz berin. Tuğçe hanım men şol Melik kardeşimiz ýaňy aýtdy-da, sistema bir sistema biraz gowşasa şo işlänok diýip aýtmak isledi-da, men şoňa biraz öz düşünjämi aýdaýyn diýdim. Sistema bizde Türkmenistanymyzda hiç hili sistema ýok. Çüýrän diýip düşünýän menä. Çüýrük haýsy bir bir çüýrük zady eliň bilen tutsaň eliňe gelip durandyr-a. Edil şon ýaly göz öňüne getirýän. Hiç bir ne Tanasaň sogaby bar haýsyndan tutubereli. Biz kasam hakda gürlemeli we ýene şu temadan daşyna çykyp çykmaga mejbur bolýar. Aýtjak kän zadymyz bar biziň. Şu sistema ýok şu Türkmenistanda. Biz şu sistemany täzeden oturtmak üçin biz şu ýerde. Biz şu gurujy mejlisde. Biz dört ýyl bäri özüň şaýatsyň bäri şu şu aladasynda şuň yzynda biz şu täzelemek üçin şu sistemany täzelemek üçin biz şu bäri diýýän adamyň özi watan dönükleri. Watan dönügi däl biz. Biz biz şu sistemany täzelemeli. Hany internet barmy? Internet ýok bir ýurtda hiç bir sistema işlemegi mümkin däl. Işlänogam. Bir sprawka almak üçin bir ho şäheriň o başyndan bu başyna gitmeli diýmek näme? Oturan ýeriň elektron görnüşi bar şondan almaly biz halkymyza şony düşündirjek bolup biz bärde. Biz watan dönügi däl. Meň aýtjak zadym şu Tuğçe. Biz hökman şu täze sistemany oturtmaly. Halkymyza jikme-jik düşündirmeli. Ine ýaňy Arslan kardeşimiz diýdi ana elinde bir elinde bedre bir elinde paspas. Halkymyz ony etmeli däl. Biz öz ýurdumyz üçin göreşmeli. Biz başga bir ýurda gidip tämizlik ýapyp ýa bir inşaat işinde işläp o ýurduň ösüşine kömek etmeli bir millet däl-de öz ýurdumyzy ösdürmeli. Şoňa düşünsinler. Biz watan däl-de biz watan watan üçin janymyzy orta goýan ynsanlar biz. Şu ýerde Sag boluň. Şu ýerde bir zat aýdyp geçin-de, az şu ýerde Google-a girip agtaryp oturman-da, şu harby kasamy Türkmenistan harby ýok, tapam ýok. Milli halas ediş komitetiniň ýazan kasamy bar eken, şuny tapdym. Başga kasam ýok, şuny okaýyn. Men Türkmenistanyň watandaşy, ady, atasynyň ady, familiýasy. Mähriban halkyma we döwletime, mizemiz bitewiligine, parahatçylykda we söweşde hemişe her ýerde wepaly boljagyma kasam edýärin. Türkmenistanyň Konstitusiýasyny, kanunlaryny, harby düzgünnamalaryny, talaplaryny, serkerdeleriň buýruklaryny hiç bir pesgelsiz berjaý etjegime kasam edýärin. Harby borjumy berjaý etjegime, Türkmenistanyň asudalygyny, Garaşsyzlygyny, konstitusion gurluşyny, mähriban halkymy we eziz Watanymy esgerlik mertebäm bilen mertler mertlerçe gorajagyma kasam edýärin. Ine, şu men ýadyma düşse-de, öňki häzirki ine häzirki kasamda, Türkmenistan häzirki kasamynda näme bar? Prezidentima dönüklik etsem diýen sözler geçýär. Halkyma, prezidentime diýip. Ýöne halkyna nähili edip dönüklik edipler hazir hukuk goraýjylar. Ine bu kasamda prezidentiň ady geçmeýär. Prezident diýen zat ýok. Gaty gowy ýazylan kasam, dogry ýazylan kasam diýip düşünýän şuny. Prezidente däl-de, halka dönüklik etmeli däl. Prezident ýaňy başynda aýdyp geçdim, gelip gidiji o 4 ýyldan almaşmaly prezident, almaşyp durýar. Ýöne halk bitewilik, ýani hemişem bar halk. Arslan ildeşimiz, söz beriň size. Ýok, ýok, menden öňde Aýjahan hanym galdyrdy elini. Buýruň. Arslan sen aýt, ondan soň men aýdaýyn şu wagt. Sen öň galdyrdyň eliňi. Meňem aýtjak zadym kän. Bu mikrofony alsam hiç Bolýar, bolýar. ýaly goýasym gelenok onda. Bolýar, bolýar. Serediň Umyda hanym, tam ýerinde, tam gerekli wagtynda kasam okadyňyz, sag boluň. Hakykatdanam dogry hem ýazylypdyr. Indi gelelim ýaňky mehemeşniklara-da. Siz öz içen kasamyňyza garşy gelip otan ekeniňiz. Düşünen bolsaňyz ýaňky içen kasamyňyza ýa näme siz bu kasamy içen ýadyňyzdan çykardyňyzmy bilmedim. Emma siz hemme edip otan işiňiz jenaýat. Öz halkyňyza duşmanlyk edip oturypsylar. Dönüklik edip oturypsylar. Mundan öte geçe jenaýat ýaňky dönüklikmi ýokdur. Umyda hanym gerçekden ýerinde okap geçdiňiz ýaňky kasamy-da subut etdik diýip düşünemen bularyň dönükligini ýaňky okaýan kasamyňyz bilen. Muňa şuny aýdyp goşaýyn dedim. Ine prezident diýen zat ýazylmaýan bärde. Halk diýip ýazylan, halkyma diýip ýazylan. Gaty gowy kasam. Kasam şunuň ýaly bolmaly. Bu elim e, gözüm kör bolsun, elim çapylsyn, ömrüm kül bolsun, ýa prezidentime şikes dil ýetirsem ömrüm kül bolsun diýen zatlar hiç gerek ýok. Ine gaty gowy kasam mına şu. Aýjahan hanym size söz beriň. Güljanym seň okan ýaňky sistema ol Merdanyň işläp düzen sistemasy-da ol. Ýene-de Merdan Hawa, kasama hemmesinem ana şo eýýäm şo elektron görnüşi ýüze çykdy, dogry dälmi? Şu ýerde bir ýalňyşyňyzy düzedin. Sadece Merdan düzmedi muny, ildeşlerimiz bilen maslahatlaşyp näme edip düzüldi. Çünki bir adamyň boýnuna atmaly däl. Ýagny hemmämiz karar alyp näme edildi bu. Hawa, hawa. Gör näçe, gör näçe şu gurujy mejlisiň agzalarynyň pikirleri bar ol kasamyň içinde. Ýöne diýjek bolýanym şu ýerde ýene Merdan gelýär-de agzyma bolmaz. Sözleriniň nämesi dogry näme edilen, düzülen şunuň şunuň düşünjeleri, şunuň pikirleri bilen. Sistema bolanda, ana hakyky sistema şol. Türkmen halky şoňa göz ýetirsin. Sebäbi hakyky kasam diýlen zat şo. Kasamda diýdiň-ä ana prezident diýen söz asla ýok. Prezident diýlen zat asla bolmaly däl. Parlament bolmaly, halk bolmaly. Kasamyň töwereginde halk bolmaly. Halk bolmasa prezident kim? Esas. Tema maliýe hazyna we maliýe komiteti hem işläp otyr. O-da sistemada bar. Hemmesi bar sistemada. Ana hakyky sistema şol şo. O çüýrük sistemany aýyrmakdan şony goýmaly ýerine. Şo aýtjak bolýan zadym. Hawa maksadymyzam şu Aýjat agam. Ine şu ýerde indi gepleşigiň başyna geljekde bu maksady näme dedik kim tarapyndan ýazylan diýip aýtdyk. Başda şu ýerde ad ýadyňyza düşse ildeşler kim tarapyndan ýazyldy şu kasam? Näme üçin ýazyldy şu kasam? Haçan ýazyldy şu kasam? Menä dogry hazir ýyly ýadyma düşen ýok, ýöne şu Nyýazow döwründe ýazyldy. Mälik ildeşim size söz berin. Sag boluň indi şu bu ýyly garaşsyzlygy haçan ýa prezident sistema bize Nyýazow näçinji ýylda gelen bolsa şo 91 ýalňyşmasam 91-nji ýylyň ýylda şo nemede ýazyldy we bul şo neme ýazyjylar bardyr Berdinazar Hudaýnazarow diýip. Kasamy ýazan şol adam bolmaly. Halmyrat aga-da belläp geçipdi. Indi bu adam nirde häzir? Barmy? Ýaşaýarmy? Ýok, bu adam häzir ýaş, ýaşanok bolmaly bilemok. Ýok, ýaşanok. Ýaşanok. Sebäbi indi Berdinazar Hudaýnazarow diýýär, o Berdi Kerbabaýew diýýär. Bular şol orus Russiýa, Rus imperiýasynda bularyň gur nemeden sistemasyna hyzmat eden adamlar bular. Ine ýazyjy bir şahyr bolanda bular bularyň ine bularam halk üçin halk üçin göz ýaş döküp bular üçin halkyň watany wasp etýän bir neme bolmalyda. Emma bular näme etdi ine Annasoltan Kekilowa ýa bu Annasoltan Kekilowany nätdiler dälihanada öldürdiler aýaly sebäpli bul sistema bul garşydy ýa Gurbannazar Ezizow bu halk üçin bir ýüregi ýanan adamdy we biz soň soňlar tanadyk Şiraly Nurmyradow diýip bir ýazyjymyz, şahyrymyz şeýle beýik bir şahs, şeýle bir adamlar. Bular ýaşatmadylar. Ýaşatmazlar. Şwesiýada Şwesiýada Stokgolm şäherinde şo ýerde ýaşapdyr bizde bu soň soň öwrenip 2016-njy ýylda ýogalypdyr. Indi häzir Berdi Kerbabaýew diýleni şahyr ine Berdinazar Hudaýnazarow agzalada berdi Berdi Kerbabaýew aýgyt lätim roman palan ýazypdyr diýýä bul Berdi Kerbabaýewiň buda oň öz nemesi däl bir ideýasy däl bun şol ýa Hydyr Derýaýewmi başga bir nemäniň prožesini ogurlap we şol haýsy Hydyr Derýaýewi türmä basdyryp, muň elindäki ideologiýasyny, muň elindäki prožesini alyp we öz adyna geçirip, şeýle bir dönük ýazyjylarymyzam bolan şol döwürler. Berdinazar Hudaýnazarow hem bu-da şolardan biri. Indi men az başda ýaňa näme üçin soradym şu ýerde, barmy şu adam ýaşaýarmy dep. Çünki geçen ýadyňyza düşen bolsa Halmyrat aga ýene bizleriň diri arhiwimiz diri arhiw. Köp zatlary şulardan öwrenýäs. Bizlerem şu kasam içip ýören wagty çagadyk. Çaga wagty mekdeplerde kasam içdik bizlerem. Nämäniň nämeligine düşünmen çagalara ýene kasam içirdiler. Nirden bileli bizler? Zatlara düşünmeýäs. Ömrümiz kül bolsun dedik, dilimiz gurasyn dedik, näme, elimiz gurasyn dedik, düşünmedik çaga. Ýöne e, şu ýerde Halmyrat aga şu şu ýazaryň, şu kasam ýazan adamyň e, aýagy kesildi dedi. Aýagy kesildi, e, soň öldi dedi. Ölen bu adam. Ýöne öljek wagtlarynda men puşman boldum dep aýdan. Men şu zat ýazanyma puşman boldum dep. Ýöne e, puşmanlykdan artyk geç galdy. Aýagy kesilen ölüp giden adam. Hmm. Dogrudyr. Aýjahan hanym sizde. Bolýar, aýdyň. Başga bir aýtjak zadym bardy. Indi bu kasam indi şu çagalykda biz e, ös, e, aýtdyk, ösdük, ulaldyk diýen awan bir çaga wagt düşünemok şu wagt häzirki biziň çagalarymyzam bilenok. Biz hem düşünmän okadyk şuny we e, lawazly zatda-da okap hakykatdanam bir gowy zat okalýamyka diýse çaga düşünenok-da soň ýuwaş-ýuwaş ulaldygyça sen oň manysyna düşünýäň. Ol ýöne pikir etmänem bilmän bilemizokdyk, bilmeýärdik, ýöne hakykatdan ondan ýa bul şeýle bolmaly ekenmi diýip onuň ýuwaş-ýuwaş adamyň beýnisine häzir ula ullakan bir adama häzir diýeli 25, 30 orta ýaşyndaky adam häzir başgaça bir bu kasam däl-dä başga häzir bu Arkadag bir täze bir kasam çykartdy ine şeýle bolsa iň bärkisi prezidentime Türkmenistan prezidentine gözümiň gyýtagyny aýlasamam gözüm gözüm kör bolsun diýip şeý diýip ýazsyn kabul edibilmez maňa diýer bu kasam nämä gerek men öňki kasam bolar diýer her haýsy bolsa-da diýer diýer ýalakalar diýer ony wara neme diýip derrew doga gaplap aljaklaram bardyr welin ýöne köp bir içinde wyždany ynsaby bolan adama Ýok men wyždan men oňa goşulmaýan Ýok indi bir gurur duýan adam bir neme etmez. Wyždan diýilýän zada ýok-da indi. Ýalňyş kelime ulandym bu ýerde. Duýgulary. Garyşdyrmaly däl duýgulary, çünki kellesi işleýän bir birazjyk kellesi işlep bir nämäden adam bu zat diňleýän wagty näme diýip otyryn men? Näme üçin meniň ömrüm kül bolmaly däl, hiç bolmanda? Näme üçin men ömrüm kül bol? Ine, Watan habarlarynda çykarýarlar ýa, kellesini sallap durýar, ömrümi kül etdim diýip. Ine, şu kasamdan gelýär-de şu zatlar. Sebäbi olar ýaly kas, şolar ýaly kasam içdi, şonuň üçin hem ine dönüklik etdim diýýär. Indi ömrüm kül, oňa boýun bolýar. Türmä düşmek, ýagny ömrüň kül bolmaýar türmä düşüp. Türmä girýän, meselem, türmä atýarlar, soňra srogyň dolansoň çykyp gaýdýaň. Başga döwletlerde şunuň ýaly türmelerem görüp otyrys, ine Google-a, YouTube-a girip başga döwletleriň türmelerini görýäs, kurort ýaly. Iýýän, içýän zatlaryny görýär, sport bilen meşgullanýarlar, her hili nämeler. E, ýöne biziňkiler näme edýär? Türmä gitmek, значит, ömrüň kül bolmak demek, ýagny e, şondan ölüň çykmaly demek, e, şuň ýaly düşünje bilen girýärler. Ine şu kasamdan gelýär-de şu zatlar. Ine şu prezidentine dönükli etmek, e, watanyna dönükli etmek, ýagny ömrüň kül bolmak diýen şu ýerde ýazylan üçin şu zatdan gelýär. Şundan ugur alýarlar. Indi türme diýlende bu Türme bir hapishana, bir jezaewi diýilýär türkçede. Ine bu ýere giren adam näme üçin bol ölüp çykmaly? Belki erteki gün bir sen öňçe bir o taýda ömrüňi gül etmede o ýerde bir terbiýe terbiýe beriliş ýa elinde bir hünär Sebäbi adam näme üçin ynsan bir intelligent bir adam aňsat-aňsat suç işini işlemez. Şoň elinde bir hünäri ýok bolsa, bir wezipesi ýok bolsa, hökman bir suça giräýmeli däl. Muny edipdirmi, ýalňyş edipdirmi, sen türme sistemaň içinde sen bulara hünär ber ýa bilim ber, edebiýat okat. Ine, haýsy ýurtda ýadyma düşenok, Ýewropa ýurtlarynyň haýsy birinde, Gollandiýadamy ýa Şwesiýamy, Norwegiýamy, o ýerleriň nemesini gördüm-dä men, bir belgeselini gördüm türmelerde. Her bir oturan bir tussag adamyň aýratyn bir kamerasy, kamera diýlen kamera-da däl ol, otag, internet, internet ulanmada hak-hukugy bar, ýatagy, hemme zady, üpjünçiligi bar. Şol adam soň çykanda indi şol suç işlärmi, şol ýerde bilim aldy, internet ulanmaga hak-hukugy barsa, o ýerde hünär öwrense, Bilimli bolýarlar, okuw diplomy bolup çykarlar ýa. Onsoň bu döwlet tarapyndan bular eger bir kitap bir zatlar ýazmak islese döwlet tarapyndan bulara kömek hem edilýän ekeni. Şolardan iň azyndan 1000 sany alan ýazan makalasyndan 1000 sanasyny satyn alyp her hili başga döwlet de başga dillerde ýagny dünýä ýaýratýarlar diýilýär. Ine türmede berilýän hyzmat. Hawa. Ine şu ýerde ömrüm kül bolsun watanyma dönüp etsem prezidentime diýdik-de şu ýerde ine köp zatlar bar şu manysy köp zatlara näme getirýär ine şu ýerde şu ýaňy aýtdym watan habarlarynda kellesini sallap ömrüm kül boldy ömrüm kül etdim diýip duranlar ine şu Şu kasamda şu zatlar ýazylany üçin bulara sud sud e, oda näme berilmeýär, ýagny sud sud odasynda mahkeme edilmeýär bular. Bulara adwokatam ýok şonuň üçin. Bular kasam bozdumy, dogry direkt türmä atýarlar. Näme üçin diýende, e, kanuny bozdum diýip, kasamy bozdum diýip. Ýagny içen kasamyň diýip. Şonuň üçin bu zatlar adwokatam ýok bulara. Bulara sudam ýok. Şu jeza e, näme suç suç işledimi dogry şu watan habarlaryndan derrew çykaryp türmä atýarlar. Ine kasamyň getiren ýerleri. Hawa şu geçen ebede-de toplan toýumyzda-da aýtda bi Sapar aga aýtda biziň diýdi üç sistema diýdi iň önemli sistema diýdi prezident tarapyndan ele geçirilen diýdi kanun çykaryjy ýerine ýetiriji we sud diýdi mahkeme şular ele geçirilen şol üç bir üç sistema bir birine diýdi we hiç kime bir birine-de hiç kime-de garaşsyz. Hawa bagly bolmaly däl. Hawa, şol üçüsi e gerek bolsa ine sud sud prezidenti hem sud sud edibilýär. Edip bilmeli. Hawa. Iň ýuka iň ýukary döwlet döwletiň iň ýukarysy prezidentden hem ýukarysy e, mahkeme sud. Sud. Hawa. Mejlis. Ýöne bizeniňki näme? Hemme zat bir adamyň eline garaýar. Prezident çykaran kanunyna, kararyna, buýrugyna garap durýarlar. Tamam. Aýdylhan hanym, size bir söz berin, ýöne kyssa kesiň, wagtymyz çok uzalyp gitdi. Şurada tamamlaly. Üçe meniň aýtjak zadym, ýaňy şu kasam haçan döredildi diýip soradyňyzda, buny 1991-nji ýylda ýalňyşmasam, garaşsyzlyk alnan 27-nji oktýabrmy, ony Halmyrat aga doly nemesini aýdyp beripdi-da bize. Ýöne meň pikirimçe şol esasy şu Berdinazar Hudaýnazarow ýazanam bolsa, ýöne arkasynda Ors imperiýasynyň boýunça edilen zatlar bular. Türmehanalar, kasam hemmesi meň pikirimçe şolaryň Ors imperiýasynyň metody bular. Türmelerem şol. Şu ýerde aýtjagym şol gysgajyk keselim onda. Sag boluň watandaşlar. Sag boluň Türkçäm. Şu ýerde kommentariýalara şu köne häzirki harby kasamy ýadyňyzda düşen bar bolsa ýazyp kommentariýalarda ýazsaňyz men tapyp bilem ýok-da Google-da ýok. Google-da dogry düzgün Türkmenistanyň hiç zadyny tapyp bolmaýar, hemme zat gizli. Ýadyňyza düşenler bar bolsa ýazyp geçseňiz. Bolýa ildeşler köp köp sag boluň geleniňiz üçin. Ildeşler sizem sag boluň. Indi hanym Soň sözi bir zatlar aýdyn-da. Aha, aýdyň. Indi näme? Ildeşler, kasam içdik, o etdik, beýtdik diýip ýenem çekinip oturmaňlar. Elbetde hemmesi özümiziň, ýagny halkyň garşysyna gurnalan sahna bar, ýaňky kasamy bar, başga zatlar bar. Belli bir derejede düşündirip bildik diýip düşünemen. Özümiziň garşymyza gurnalan sistema. Bizler kasamy içipmizmi bilmedim, ýutupmyzmy bu kasamy. Garaz özümize garşy işläp duran hemmesi. Ondan soňam ýaňky mehemeler zat diýip bir çekinip ýöremäň ildeşler. Olaram ýaňky neme-de sizden çekinip oturan. Emma siz halk bolup, biz halk bolup muny bilemiz ýok. Nirden nirden bildiň ýa nirden aldyň deseňiz, serediň bizler hemmämiz bolup nä dereje ajy çekip oturanymyzy, zorluk çekip oturanymyzy bulaň habary gowy bar. Sebäp ýaňky ajylary, zatlary bize ýaşadyp oturanlaryny bular özleri öz eli bilen gurdy. Bular nemeni halkdan gorkup duran, indi gorkusyny bildirmejek bolup her hili zatlar bir aýdylady-da halkyň arasynda. Diýjek bolsanym çekinmäň we onluklaryňyzy köpeltiriň. Täze Türkmenistany gurýas. O kasamy hem değişdirýäs, başgasyny hem hemme zadyny hem halka işlär ýaly bir täze döwlet gurup täze sistemany otkuzyp täze Türkmenistany gurarys nesip bolsa. Şulara goşaýyn dedim. Sag boluň Umyda hanym çagyranyňyz üçin ildeşler diňläniňiz üçin hem köp köp sag boluň. Köp sag boluň size. Sag boluň. Bu istersen bu gepleşigi dowam ederis ýene bu aýdylmaly zatlar köp bu hakynda. Sag dowam edeli Türkjanym entek aýtjaklygymyz gaty kän bir 45 munduň içine sygar ýaly dälda bu. Hawa, dowam eder. Sag boluň watandaşlar, sag boluň. Bolýar, sag boluň. Bolýar, sag boluň kärdeşler. Sag boluň.